Gepleyer Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugun 2022-nji ýylyň 4-nji ýuny, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studyodan men Ýogşan Annurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyk radiosynyň web saýtyny iň köp okalan we iň köp dinlenen habarlaryň başyny COVID-19 Türkmenistan çäklendirmeleri ýatyrýar. Türkmenistanyň Rus kanallarynyň ýaýlymy gaýtadan ýola goýuldy. Pusturayat Pank toporunyň Türkmenistanyň raýaty bolan gatnaşçysy Horwatiýada saklandy diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler çekýär. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedow ogly Kerim uly bilen Saudi Arabistanyna bardy. Häkimetler garaşsyz habar ýydarlamalyk şerti bilen yerli ilata öý internetini hödürleýär. Adatlyk tesneli ýaly habarlarymyz köp okalanlaryň bäşligine berdi. Bu hepde Türkmen görnüşleri 22-nji hepde atly fotosergimiz. Ukrainanyň basylyp alynan ýerlerindäki ruslaşdyrma, uly ekranlar, pasportlar bilen başlandy diýen atlan çap edilen videomuz köp görüldi. Şeýle-de bu hepde adatlyk tesneli gatly filmimiz. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Tağanowa baradaky video söhbetimiz sosial ýollarda barha köp tomoşaçyny özüne çekýär. Hormatly dinleýijiler, bu filmi görüp öz pikirleriňizi aýtmaňyza, ýazmaňyza çagyrýarys. Hepdeniň jeminiň leýarsyňyz. Türkmenistanyň çağalar sagaldyş merkezlerini tomusky diňjalys mövsüm başlandy. Ýöne bu mövsüm Türkmenistanly çağalaryň ähli üçin diňjalys däl. Eýsem ýeňil bolmadyk şertlerde ýetişýän çağalaryň geljekki durmuşa taýýar bolmak üçin çekýän ýergensiz erjel rahmetiniň bir bölegine urulýar diýip synçylar aýdýar. Şol wagtda çağalykda almaly ýa öwrenmeli akyl rahmeti enliklerini alyp bilmeýän çağalaryň hem az därligi aýdylýar. Türkmenistanyň çağı hemde terbiýe, geljekki uly durmuşa taýýarlyk baradaky ýürüýte söhbete geçmeden öň kärdeşim Maksat Ataýewiň türkmen çağalarynyň diň almak mümkinçilikleri bilen bagly meseleler barada taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň döwlet habarlary gullugy 3-nji ýylyna Türkmenistanyň çağalar sagaldyş merkezlerine tomusky diňjalys mövsüminiň başlananyny habar berdi. Döwlet telewizionyasy çağalary diňjalys merkezlerine alyp barýan avtobus kerwenlerini, lagerlere barýan şadiýan çağalary görkezdi. Adatlyk radiosynyň Lewap vilayatyna habarçysy Sewitde maddi mümkinçilikleri pes hojalyklaryň çağalarynyň tomusky diňjalys mövsümine çöregi pul tapmak üçin gazanç edip maşgalalaryna ýardym bermäge taýýarlyk görýändigini habar berýär. Çağalar kanikulda boş oturman maşgalasyna ýardym bermek üçin çörek tapmagyň ugruny çykýar. 13 ýaşdan geçen köp çağı öýme-öý aýlanyp, ardan baklaşky çüýse satyn alyp, soňra olary satyn alyş nokatlaryna satyp gazanç edýärler. Diýip bir türkmen awat ýaşaýjysy Lewap çağalarynyň ençemesiniň adaty tomusky diňjalys mövsümini suratlandyrdy. Kä çağalar alümin çöpläp, onuň 1 kilogramyny 2 manatdan satyn alýarlar we alümin satyn alyş nokatlarynda onuň 1 kilogramyny 7 manatdan satýarlar. Diýip başga bir enat Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Käbir ýerli ýaşaýjylar tomusky diňjalys mövsümine çağalaryň boş oturmaýanlyklaryny, olaryň zähmet bilen meşgullanýanlyklaryny tasbuýsanyp gurrun berýärler. Käbir çağalar ardan çörek satyn almak üçin ýerden dukana nowaty durmaga gidýärler. Olar huzurluklara aýlanyp, bir baklaşkany 20 tengeden satyn alyp, onuň 1 kilogramyny plasmas kabul ediş nokatlarynda 13 manatdan satýarlar. Diýip Adatlyk radiosynyň habarçysynyň gurrun döşaýdýar. Meşhur çağalar toporlarynyň şadiýan aýdymlary we şowkunly tanslary, sahna oýunlary çağalar üçin döredicilik sowgady boldy. Paýtagtymyzdan hemde vilayatlardan gelen çağalar bayramçylyk ähengine bederen awtobuslarda tomusky başdan geçirmelere tarap uğradylar. Köpetdagyň jülgesindäki sagaldyş merkezlerine de çağalary uly şadlyk bilen garşy aldylar. Ýaş nesilleriň aýdym sazly dawaraly ýörüşi ähli sagaldyş merkezlerini gurşap aldy diýip Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Köpetdagyň etegindäki çağalar sagaldyş merkezlerindäki şuwelengden habar berýär. Döwlet telewizionyasy Türkmenistanyň çağalaryň bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi, çeper döredicilik bilen meşgullanmaklary, okuýup başarnyklaryny ösdürmekleri üçin ähli şertleriň döredilendigini aýdýar. Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy ýurdun Günnäwür Sewitinde hem
Tomutky lagerleriň açylanyny, ýöne bu lagerlerde diňe gorply maşgalalaryň çağılarynyň diýinç almagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berýär. Köp sanly maşgalanyň öz çağılaryny lagere bermäge ýagdaýy ýok. Üstesine lagerler kabul edilen çağılaryň tany çäkli. Şol sebäpden haýsy çağanyň inatasy gurply ýa-da uly wezipede isleýän bolsa, ýa-da ol maşgalanyň täsin tanyşlary bar bolsa, şolar çağılar üçin lagerlere barp bilýär. Lager bölümlerini jaň edip, çağamy lagere berjek diýseň, onda bilim müdürligine barp, nowaty ýazylyň diýip jogap berýärler. Lewap welaýatynyň bilim müdürliginde bolsa, iýun üçin nowat doldy, iýul aýy üçin nowaty ýazylsaň bolar diýip jogap berýärler. Nowaty ýazylmak üçin şol bilim müdürliginden bir tanys tapyp para bermeli ýa-da täsirli tanysyňa jaň etdirmeli. Umuman aýdylanda, çağany lagere bermek hem problema 10 gün üçin ortaça 800-950 manat aralygynda pul tölemeli. Diýip Lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Tomutky diň çalyş möhümine tölegli okuwlara gatnamak üçin taýýarlyk görýän çağılaryň hem bardygyny habar berýär. Ýöne goşmaça sapyg almak istek bildirýän çağılaryň sany az sebäbi goşmaça okuwy pul tapmak enatalar üçin kynnyp bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Gepleşiklerimi Türkmenistanyny çağılar we olaryň goragy, syýasy iqtisady we sosial kynçylyklaryň maşgalada kitap okumak medeniýetiniň ösdürilmegine salýan howpy, türkmenistanlylaryň geljekki nesillerini durmuşa has gowy taýýarlamak bilen bagly meseleler barada söhbet bilen dowam etdirýär. 1-nji ýylyny Türkmenistanyny çağılar goramagyň halkara gününe bagyşlanan bayramçylyk dawralar geçirildi. Prezidentiň Türkmenistanyň bagtyar çağılaryna we halkyna gutlugy çap edildi. Onu anyklaşdyrmadan ýaş nesilleriň döwrewap terbiýe hemde bilim almaklaryna önüktirilen döwlet siýasatynyň netijeli durmuşy geçirilýänini gaýdalýar. Döwlet dostlarynyň tasdiklamagyna görä, statanyň başy her bir ýurdun bagtyarlygy, awadançylygy ösüp gelýän ýaş nesil hakdaky aladalardan göz başarýar. Şunukdaýnalardan irki döwürden çağalary terbiýelemek, okutmak, olaryň beden we ruhy saglygyny berkitmek, şahsy başarlygyny ösdürmek üçin bilim edaralarynyň işi geljekde hassa kämilleşdirilýär. Dünýä ölçeglerini doğru laýyk gelýän, ähli amatlykları bolan çağalar baglarynyň we orta mektepleriň guruluşlary dowam etdirilýär. Serdar Berdimuhammedowdan statanyň soňy. Emma dol döwlet göýekçiliginde saklanýan metdugatda Türkmenistanly çağalary agyr ykdysady şertlerde goramak, şol sany olaryň geljekde zerur bolan bilim düşünjeleri alyp bilmegi, hususan çağalary ýaşlykdan kitap okumagy, tanqidi pikirlenmegi, sora bermegi, delilli gurulmegi öwretmek ýaly meseleler barada hiç ýyly çekişme geçirilmeýär. Şol wagtda Türkmenistanlylaryň sosial mediada dürli rakamlara dugulanyp galýan pikirlerinden ýa sözlemlerinden çen tutulsa, bir tarapdan ýaşlaryň ýurtdaky köp zat, aýratyn döwlet propagandasy bilen aralaşmaýanlyklary, ikinji tarapdan bolsa dogry dürüst sözlem dilip öz pikirlerini umumy kadalar esasynda medeniýetli aýtmakda uly kynçylyk çekýänlikler görünýär. Ýewropada ýaşaýan Aşgabatly pedagogyň Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, bir çağalara kitap okumak öwretmekde, öz güýçleri esasynda düzme ýazmak öwretmek ýaly düýpli meselelerde dünýä ölçeglerinden näl, garaşsyzlygyň başga ýyllaryndaky türkmen ölçeglerinden hem kän ýyda gaýdylanyny işaret edýär. Çağalykdan ýa soň kitap okumadyk. Mektepde öz pikirini başga bir ýerlerden göçürmän bolmanyny üçlük bahy alar ýaly derejede ýazmagy öwrenmedik çağa soň daşary ýurtlarda okusuzda pikirlenmek we düşünmek, öz pikirini düşündirmek meselesinde uly kynçylyk çekýär diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran tejribeli pedagog aýtdy we bu meselelerin türkmen mediasyny açaçan, dürli pikir garaýşly adamlar, enatalar, pedagoglar tarapyndan açık maslahatlaşılmagyna bir eýem wagt ýetenligini nykdy. Azatlyk radiosy bu meseleler barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Hormatly dinleýijiler, bu söhbetdeşligi dinläp, siz hem öz pikirlerinizi aýtsaňyz ören minnetdar bolardyk. Hudaýberdi Türkmenistanyny çağalary ykdysady şertleriň kyn ýagdaýa salýanyny gaýdalýar.
Emma Rus yazıcısı we filosofi Grigori Pomerantsiali käbir intellektuallaryň pikirine görä ykdysadiyet därli çağalar wagtyndan başlanýan pedagogika has aýgytly bolýar. Ýagny çağanyň kemale gelmegine, adamyň kemale gelmegine. Ol mektepleriň sungat edebiýat arkaly pikirlenmegi öwretmeligini aýdýar. Emma synçylar şol sanyny tejribeli pedagoglaryň käbiri türkmen çağalarynyň bir wagda agyr ykdysat şertleriň durşunu ideologiya öwürlen mektepleriň, durşunu propaganda öwürlen teleýaýlymlaryň we medeni çäreler diýilýänleriň ýetiri bolanlygyny, üstesine sosial ulgamlardaky çäç bilen harpygy saýlamakda hem uly kynçylyk çekýänligini aýdýarlar. Olary bu aýdylýanlar ne derejede hakykata laýyk gelýär? Ya bu ýerde nähili derejede çiğşirme barmy? Bu yerde çişirme yok. Ol bilen bellemeli zat, terbiye öğren kıyın mesele. Ol gat köp vartı öz için alya. Şunu öğredi çağanın terbiyesi meselesinde çağalar bağıda, mektebim, enatada barısı koşulmalı olya. Çağı terbiyeni esasen iki yol bilen alya. Birincisi görüllü. Tüvürüğünü seyretmek, tüvürüğünü eğirmek, tüvürükteki adamların hareketini kaytılacak olmak. Beylekisi öğretmek ya da çağanın özünün öwrenmegi. Şu iki yol şol aýdylýan ugurlaryň ählisiniň içinden geçkidi. Çağalar wagy barada aýdylanma. Çağalar wagyna Gunwataryň käbir ýurtlaryny eneler mektebi diýilýär. Gaty bir dogry hem takik aýdylan zat. Ol ýerde çağa gaty köp zady öwredip bolýar. Şonuň bilen birlikde çağalar bagyny, ýagny eneler mektebini geçmedi bir adamlarym bar. Olary durmuş terbiýelýär. Durmuşun terbiyesi yönü gatı yoğuz. Gatı bir dözümlü darış ya ol çağa. Edil enata ya da çağalar bağıyalı değil. Şol terbiyeden, şol mektepten geçip bilen adam sonra hakiki bir adam derecesine yetiyor. Eğer de biz öz misallarımıza yüzünsek, mesela 37. yıllarda Stalin'in gada bilen yok edilen devlet yollaşıları Gaýsaz Atabaýyň, Nederbaý, Aytakowyň, Sehet Muradowyň we beýlekleriň çağaları olar tutulan badyna, enatalar tutulan badyna çağalar öýlerine tawşyrylyp özüm ýörüýte ýerlere tawşyryldy. Şol finardan geçip bilen çağalar ören uly adamlar boldular. Meselem Gaýsaz Atabaýyň ogly SSR döwründe Lenin bayragyna münasip bolupdy. Şolar ýaly türkmen gaty ad seýrek. Inni häzirki durmuşa gelsek. Häzirki durmuşda çağa öwredilýän zat ýa-da çağanyň görýän zatlary başga. Egerde senin ýatlyşyň ýaly telewizioniýa seyretsek, metodda seyretsek, onu o ýerde hemme adam gülaly güllük diýilýär. Ýöne hakykatda bu beýle däl. Eger biz şu meseledäki terbiýe seyretsek, Ýaponiýada çağalara mektebe baran wadyna şeýle terbiýe berilýär diýen gurrun bar. Ama Yaponiya bizim devletimiz, bizim yurdumuz gatı dar, kiçi, onun daş töweregini deniz gurşap alan, bizde ösmäge, giňelmäge hiç hili yer, şert yok, tebii mümkinçiliklerimizden örenär. Şonuň üçin biz diňe adam paýgasyna, öz ukyýumyza dayanmaly. Biz näçe ukyply bolsak, şonça gowy ýaşap biler. Eger biz öz ukyýumyzy ýitirsek, onu bizim ýok bolup gitmegimiz mümkin diýip terbiýe berýär ekenler. Yani olar çağalara baştan hakikata aýdýarlar da, reallıklara aýdýarlar. Hut şol hakikati aýdýarlar. Ýöne şolaryň goňşusy Russiýada çağalara terbiýe berilenme. Bizim yurdumuz ägirt giň, ägirt uly, onda ähli gazylyp alýan baýlyklar bar, tebii baýlyklar bar, derýalar, köller bar. Bizde şeýle ummasyz köp baýlyk bar diýip terbiýe berýärler. Häzirki döwürde görüp durýar, şol baýlyk näçeli agyr helakçylyk alyp barýar. Şonuň üçin çağa hemme taraplaryň öňem gaty dogry terbiýe bermek gerek. Mektepde de çağalar wagtynda da aýratynam enatalaryň arasynda. Inni Hudaý berdi, häzirki döwürde öňkü kitap okumak medeniýetiniň hem maşgaladaky öňkü kitap okumak medeniýetiniň hem şu telefonlar beýlekler bilen baglykda ýok bolup barýanlygy, çağalaryň şol zatlara köp wagtyny giderýänligi aýdylýar. Türkmenistanda bolsa ýaşlar esasan şo toý bagşylary beýlekler yeňil ýelpay zatlar bilen wagtlaryny giderip, soňky döwürde bolsa has kyn ýagdaýa düşdiler. Inni çağalar Türkmenistan ýaly ýerlerde enatalar nädip gorap biler. Pedagoglaryň käbiri
hakik aradanın ýokdugyny aýdýarlar ýa-da juda azdygyny aýdýarlar. Eýlem çağalaryň şu meselede goraw nädip üpsün etmeli? Şu arada näme pikir edýäňiz? Çağalaryň goraw meselesini ýene-de terbiýe bilen baglanışdyrmak gerek. Sebäbi iň gowy terbiýe çağa bir zat öwretmek, çağa hünär öwretmek. Ýagny çağanyň şol bir yaramaz endikler bilen güýmenmek, şoňa oýnamak ýaly wagtlaryny çağanyň elinden alyp, ona hakiki terbiýe berilenme. Ol gowy hemen kadaly adam bolup ýetişýär. Ýöne beýnansagan bir şeýle ona üns berýän ýok. Meselem çağalara häzirki döwürde akylly telefonlar berýärler. Şol çağda telefonu oýnaýar, telefonnaky oýunlar bilen meşgullanýar, gyzyklanýar. Çağanyň ünsi, pikiri, aladasy şol ýerde. Şoň bilen birlikde çağa tügeregini görenok, durmuşy da görenok. Aýratynam men gedelenişde bolanmazda bir täsin ýurt, başga bir ýurt, başga bir medeniýet çağa şoňa gyzyklanajak ýaly. Ýok, çağa diňe elindäki oýunu, elindäki telefona gyzyklanýar. Ondan başga da üns berenok. Inni Hudaý berdaga şu bidiňe elbetde Türkmenistanyň meselesi, dünýäniň meselesi bolup durýar. Käbir pedagoglar şu çağa zor etmek, ýagny käbir jemgyýetlerde düşünülşi ýaly terbiýe diýileni enatalaryň ýa-da ullaryň kiçilere basyş etmek, zor bilen öz diýenini etdirmek ýa-da öz isleýişi ýaly bolmagy bu bir tarapdan çağanyň hukugynyň kemsidilmegi hasaplanýar. Bir çağanyň goraw dälilýär. Ikinji tarapdan bolsa dogrudan çağany şu yaramaz zatlardan goramak zerurlugy. Indi şu aralykda nähil altyn ortalyk tapmaly sizin pikirinizçe? Ola dürli ýollar bilen akylyp bilmer. Meselem ilkinji edilmeli iş men pikirimçe höweslendirmek. Çağany haýsy bir hünäre ýa-da bir işi öwrenmäge höwes öwretmeli. Şonu bir ihlas berese, höwes berese. Çağa şonu beýle bir agrym salman, şol ugroy ýykpyn edýär. Şonuň bilen birlikde çağa düşündirmek, çağa geljekde maşgalaly bolmaly, ol özüni eklemeli, maşgalasyny eklemeli. Onun üçin çağda hökman bir hünär bolmaly. Men hökman bir alim bolmagy ýa bir şolar ýaly bir uly işlere baş goşmak aýdymok. Elbetde ol ýetdirse ören gowlar. Ýöne ýetdirmäýänme. Meselem daýhan bolsun. Ol ogluny daýhançylyk öwredip biler. Ýöne mesele onuň bilen uturmaýar. Daýhan öz önümini yerleşdirmeli, onu satmaly. Adamlar bilen gürleşmeli. Diýmek ýene-de goşmaçy taglimatlar, goşmaçy uğurlar gerek. Hut şol görüldi. Hut şol höwes çağany boş zatlardan aýryp biler diýip men pikir edýän. Beýleki bir tarapdan çağanyň ukybyna görä onu höweslendirmeli. Meselem tehnika bilen höweslenýän çağalar bar. Sunwat bilen ýa-da iş bilen ýa-da zähmet bilen gyzyklanýan çağalar bar. Şol çağanyň ukybyna seredip, şonuň ukybynyň ösmegine ýol açmak gerek. Ýöne beýnansagan bizde şol ukyplar bizde seredilen ok, aýratynam bu ýerlerine çağanyň geljekdäki ukyby barada pikir edýän adamlar az. Ýagny çağanyň geljegi barada pikir edýän adamlar az. Şol mümkinçilikler nazarda tutulsa, çağany dogry ýola salmak beýle bir kyn bolmaz diýip pikir edýän. Indi Hudaý berdaga soňky 30 ýylda bir tarapdan ýurtdaky siýasy, ykdysady, medeni we sosial kynçylyklar esasyny döwlen maşgalalar köpelip, wagtynda okap bilmedik 100 miňlerçe ýaş adam häzir kyn ýagdaýa gelen bolsa, ikinji tarapdan ýüzlerçe ýaş türkmeniň daşary ýurtlarda bilim alanlygy aýdylýar. Olar türkmen çağalaryny ýyzdan gelýän nesli goramak üçin egerde isleseler, internet mümkinçiliklerini ulanyp aýdaly anyk näme edip bilerler şuň kunny. Ýa-da her bir enata öz çağasyna ilki kitap okap berip, soň okamagy öwretjek bolmasa, ähli jogapkärçilik mektebinki ýa döwletinki diýip pikir etse, bu ýagdaýy ütgetmek mümkin bolmazmy? Ýa-da juda uzak wagt alarmy? Bir elbette uzak wagt alır. Soňam daşary ýurtda häzirki bilim alýan ýaşlar meselesine gelsek, daşary ýurtda bilim alýan ýaşlar meniň pikirimçe beýle bir ýeterlik däl. Olaryň alýan bilimi egerde olar daşary ýurtda kadal bilim alyp bilseler, şol alan bilimi ugrundan hünär öwrenip şol ýerde işlemäge mümkinçilik tapsady, onu olaryň köpüsi ýurda dolanmazdy. Beýnansagam häzirki döwürde daşary ýurda okumana gidýän adamlaryň, ýaşlaryň
90%'den gowragy öz ýurduna dolanyp barýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň başga ýerde iş tapmak kıyın. Bizim bir goňşymyz bardy ýanymyzda. Onuň ogly kompýuter tehnologiýasyndan bilim aldy. Şol kompýuter tehnologiýasyndan işe yerleşmek üçin köp ýerlere ýüz tutdy. Şol sanyny Adatlyk radiosyna da girmekçi boldy. Ýöne başarmady. Iň soňunda öz ýurduna, olar Belarusa gaýdyp bardy. Kakasy onuň Belarusda bu işçi bolanlygyny kompýuter urundan işläp ýörendigini aýtdy. Bizim ýaşlarymyzdan şeýle. Ýa-da ýene bir misala ýüzlensem, bizim tanşylarymyzdan biriniň ogly Angliýada ingliz dilinden okuw beripdir, sapa öwrenipdir. Muňa men degendim sebäbi ingliz diliniň ojagy London hasap edilýär. Şonuň bilen birlikde oňa pul ýetmeýänligi aýdyldy. Horlanýanlygy aýdyldy. Bir gapdaldan iş tapyp bolmazmy? Meselem jurnalistika. Men gürleşip görýändim. Sebäbi Londonda BBC radio stansiýasy bar, teleýaýlym bar, ören uly köpçüliklerin habar beriş serişdesi belki de ol ýere bir türkmen artykmaçlyk etmez edim. Ahyry men telefon tapyp, tanış tapyp, şoňa berdim-de şu adama ýüz tutuň diýdim. Wagt geçenden soň nähili siz aragatmaşyk sakladyňyzmy diýsem ýok. Ol eýen başga bir gowy iş tapypdyr. Geceki restoranlarda ýuwyan bolup işe yerleşipdir diýdi. Ine şeýle, bizim ýaşlarymyň bir uly ýetip bilmeýän ýeri şol gapgaç ýuwmak, bir geceki restoranlarda işlemek, şoňaly zatlar. Şoň üçin hem taşary ýurtlarda okuýa diýilýänmi, beýle bir aktiv seretmek kıyın. Ýöne okumak gerek. Yeni atalar çağany dogry ýola salmaly. Çağasyny okumagy, ünsli bolmagy öwretmek gerek. Men bir gerek halkara aeroportuny ýolumy ýitirdim. Aljaradym, wagtym gysyk. Ýere barjygym bilemok. Bir şonu bir dur pikir etseň, oku diýen söz bar. Kur'an-ı Kerim'e ilkinci gelen ayat şol ikra diye Arap dilini, yani oku diye oku. Okumak, eğer sen dursan okusan, şol yolu görüp bileyen, şol yolu da tapyan. Hut şol enlik yok bizde. Hut şol enliği yine ataların çağlarına öğretmeyi gerek. Beyleki bir taraftan, internet meselesi. İnternet elbette bir ýaşlaryň köp wagtyny alýar. Şoň bilen birlikde internetin öwretýän zatlary da köp. O ýerde çeşmeler bar, türlü sözleri görüp bolýar, sözüň manysyny düşünüp bolýar, hünär öwrenip bolýar, nahar bişirmek ýa başga bir işler, ýa-da derman, saglyk bilen baglanyşykly haýsy derman ulanmaly. Şol zatlaryň ählisi internetde bar. Ýöne şol internete girmegi, öz isleýän zadyny, zerur zadyny şol ýerden tapyp öwrenmegi çağa endi ettirmeli, çağa şonu öwretmeli. Yoksa çağa onu bilmeýär. Bir türkmen halkynyň şolar ýaly bir ýöneköy zatlara üns bermegi gerek, netije çykarmagy gerek. Yoksa wagt geçip barýar. Çağalar boş, çağalar hünärsiz galýar. Çağalar geljekde özüni ekläp biljek däl. Ýurtlarda ha gurrun ýok. Ine şol ýagdaýlara bir enatalar üns berseler, has gowy Hudaý berdi eýtem, daşary ýurtdaky türkmenler öz çağalaryny nähil goramaly ýa-da şu döwürde olara nähil terbiýe bermeli? Şu meselede men ýene de mukaddes ýazgylara ýüzlenmek isleýän, meselem mukaddes kitapda Yermiýe peýgamberiň kitaby diýen bir bölüm bar. Ol şol Tewratda iň uly bölümleriň biri. Bir wagtda ýewreýleriň üstüne beýleki halklar çöldüp, ýewrey döwletini, ýewrey halkyny ýok edipdi, hem gul edip öz yurtlaryna sürgün edip alyp gidipdi. Şonu Yermiýe peýgamber şu gulçylygyň, şu helakçylygyň uzak dowam etjekdigini aýtdy. Onu şol aýdyn hakykati üçin ýigrendiler, onu başladylar. Ýöne şol ýerde ol bir Rabbiň sözüni getirýär. Siz baran ýeringizde jaý tutunyň, öýleniň, ogullaryňyzy, gyýylaryňyzy durmuşa çykaryň, olar taýil edin, goý olardan hem nesil önsün. Ol ýerde azalmaň, gaýtan köp ölüň. Siz öz baran şäheriniziň rahatlygyny isleň, parahatlygyny menden dilek edin. Sebäbi siziň baran ýeriňiz rahat bolsa, parahat bolsa, onda siz hem parahat bolarsyňyz diýip mukaddes kitapda aýdylypdy. Diýiljek bolýan zat.
her bir adam daşary ýurtda bolsun ýa-da ýurdun içinde özüniň geljekki nesilini terbiýelemeli. Sebäbi häzirki nesil ýurdu dolandyryp bilmedi. Häzirki nesil ýurdu tertibe salyp bilmedi. Belki de onu geljekki nesil tertibe salar, şol tertibe saljak nesili de hut şu günden terbiýelep başlamak gerek. Hudaýberdi hali söhbetdeşlige gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyna çağalar we olaryň goragy, siýasy, ykdysady we sosial kynçylyklaryň maşgalada kitap okumak medeniýetiniň ösdürilmegine salýan howpy türkmenistanylaryň geljekki nesillerini durmuşa has gowy taýýarlamak bilen bagly meseleler baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler boýunça size nähili pikir garaýşlar bar. Bize pikirleriňizi ýazyp, jaň edip aýdyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Azatlygyň odol hem habar berişi ýaly Türkmenistanyny ilatdan olýa beýlek çäreler bilen baglykda meýletin mezburi serişde ýygnamak praktikasy dowam edýär we synçylaryň aýtmaklaryna görä bu ýagdaý goly hukum başgarlaryň wekillerini juda lap geçedýär. Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti ýurdun heplerine uruljak mesjidler, sadaka jaýlar üçin haýır sahawat ýardamyny etmäge islew bildirýän taraplar üçin Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankyna ýörüýte hasa başdy diýip hökümetçi Türkmen portal neşri maýyň aýagyny döwlet mediasyna salgylanyp habar berdi. Umuman maý aýy Türkmenistanyň täze prezidenti üçin täze guruluşyk kararlaryna baý boldy. Ol maýyň başlaryna resmi maglumaty görä Sevit ýaşaýjylaryndan gelen islewleri nazarda tutup, ýurdun Sevit şäherlerini täze mesjitleriň we sadaka jaýlarynyň bina edilmegi baradaky teklibi tasdiklady we yerli häkimiýetler derrew ilatdan mesjitleriň guruluşyklary üçin haýır sahawat serişdelerini toplamagy girişdi. Anonimlik şertinde urulaşan synçylaryň biri bu hil sahawatçylygyň we pul ýygnamak praktikasynyň adamlary kyn ýagdaýa salýanyny, sebäbi mesjid üçin ýylsa kömek görmedik adamlaryň utançly bir ýagdaýa düşýänligini aýtdy. Azatlygyň mundan öňki söhbetdeşläriniň tasdiklamagyna görä, bag ekmek, sugunly hasylyny ýygnamak, paýta ýygymy, gurçuk tutmak, ýogorya mektep remonty, suw desgalaryny bejermek ýalyatlar üçin ýygnalýan pullar hem adamlary şol sanyny mektep okuwçylaryny çäreler üçin öz hasaplaryna täze eşik almaly, velosiped almaly bolýan studentleri kyn ýagdaýlara salýar. Azatlyk Türkmenistanyna dowam edýän pul ýygnamak praktikasy we onuň ilata salýan agrammarada Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti, odalky diplomat Nur Muhammed Hanan bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Nur Muhammed aga öz pikiriňizi aýtsaňyz. Sevitiň beýleki ýurtlaryna, şol sanyny siziň ilçi bolup işlän ýurduňyz bolan Türkiýede Türkmenistanyň ýaly ilatdan olýady beýleki çäreler üçin pul ýygnamak ýa-da mezuri haýır sahawat kömegini ýygnamak praktikasy barmy? Siz şeýle ýagdaýlara duş geldiňizmi? Yok, bular ýaly ýagdaý hiç bir döwletde ýok. Türkiýede de hakikaten o da bize bir ýakyn döwlet, musulman döwleti, şonda da şolar ýaly ýok. Bir käbir bolýan zatlar şolar ýaly bir humanitar kömegi üçin. Bolar bir agyr ýagdaýlar, ýa bir ýerde ýanyň sebäbi ýa ýer tirme sebäbi ýa bolmasa agyr ýagdaýdaky yaramaýan adamlar ýa çağalar bar bolsa, şoňa humanitar tarapyndan ýöňelýän bar. O dor ýygy-ýygydan näl bar, käm hal bir bolýan zatlar. Şoň üçin bir Türkmenistanyň ýagdaýy hiç bir dünýäde ýok. Nur Muhammed agany şu maglumatlara görä Türkmenistanyň pensiýalarym, aýlyklarym, stipendiýalarym, çağa pullary hem umuman uruş veteranlaryna berilýän sowgatlar ýa pullar hem Sevitiň ýurtlary bilen deňeşdirilenine, şu merkezade ýurtlaryna ýagdaý bilen deňeşdirilenine hem juda az bolup görünýär. Adamlar bu ýagdaýy nädip çekip hem nädip çağalaryny eklep bilýärler. Hakikaten ýanky Türkmenistanyň ýagdaýyny, halkymyzyň ýagdaýyny goňşy döwletler bilen deňeşdirsek, Orta Aziýa bolsun ýa bu Orsiýet, Belarusiýa, başga döwletler bolsun, bular bilen deňeşdirmede Türkmenistanyň iň agyr ýagdaýy ýok. Birinciden aýlyk meselesinde de, ikinciden işsizlik meselesinde, hem de ýanky veteranlara berilýän kömek, ýa şoňa meňze. Şolaryň hemmesinden
Hemme döwletden tez. Eýleki döwletler näme bolsa şu halkyň ýagdaýyna seredip iň bolmagyna ýanky aýlyk günlügi ýeterýäli ýa işçiligi sosial kömek edilerýäli şolar ýaly hereketler bar. Ýöne Türkmenistanyna gynansa şo ýagdaý gatyp kestirejidi. Şoň üçin deňişdirip görende diňe ýanky ýaly bu meselede umumy halkyna döwlet tarapyndan berilen üns gatyp es. Ha serdaryň geleni ölenem görsek bir üýtgeçlikler ýok. Gaýtap käbir zatlar deňişdirip göremizi öňküden beter bolýar. Hormatly dinleyijiler, bir raýat aktivisti Nur Muhammed Hanafoň pikiri. Eýsem Türkmenistanyňky ýagdaýlar şol sanyna ilatdan pul ýugnamagyň, pul çöplemegiň dowam etmegi bilen barlykda sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bir de ýazyň telefon edin. Ýazyň telefon